Ülkedeki bayramçık at çapşığının düwrebaplaştırılan Aşgabat atçılık spor toplumunda geçirilmeginin aýratyn many mazmuny eýdigini bilmek gerek. Bir yerde Aşgabat ve arkadaş şehirlerinin yurdumuzun vilayetlerinin sergisi ýaýlanlandyryldy. Sonra bayramçık at çapşıklarına badylgy berildi. Garaşdyrmyň 34 ýyl münasibetli geçirilen bayramçık at çapşıklarının birinci çapşygynda Türkmenistanyň mali we ykdysady toplumynyň bayragyny almak ugrunda 3 ýaşar atlaryň arasynda 1600 metr aralyga bäsiş geçirildi. Ine görseňiz ýa mehriban ýyllaşlar atlar iň soňky öwrümde peýda bolurlar. Ine soňky 400 metrlik mendil ýynnamdan taýlýan. Bu mendil 3 ýaşar atlaryň haýsyny ýeňiş ýaran bolarka onu megerem soňky metrlerge ýetlese gerek. Ine görseňiz ýaly şapyk ýolda diýen qazdy.